Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyňyz. Baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentiň adyna gelen hatlar bilen tanış edýäs. Onda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Ali Hedratiňiz. Siziň Ali Hedratiňizde Türkmenistan hökümetine hemde dostlukly halkyna tüýsürekden çykýan gutdolarymdy. We iň oňat arzuwlarymyzy kanagatlanma bilen beýan edýäs. Dostlukly ýurtlarymyzyň arasynda gatnaşyklaryň berkdigine şaýatlyk edýän hatyňyz üçin siziň Ali Hedratiňizde hoşballyk bildirýäs. Beşeýlede bilelikde hyzmatdaşlyk ösdürmäge, siziň gyzyklanma bildirýäniňizi ýokary baha berýäs. We şunuň bilen maglykda şol hyzmatdaşlygy has ýokary derejä çykarmak, hemde durly ulgamlarda gatnaşyklaryň gerimini giňeltmek maksady bilen bu aýratyn gatnaşyklary berkitmegi maksady edilýänimizi ýene-de bir gezek beýan edýäs. Biz iki tarap bilen gatnaşyklary putulandyrmak we ösdürmek işindäki taglalaryňyz üçin siziň Ali Hedratiňizde ýene-de bir gezek hoşballyk bildirip, size berk jan saglyk we abadançylyk, Türkmenistanyň halkyna bolsa mundan beýlegem rowançlyk we gülläp ötüş arzuw edýäs. Meniň size belent hormat goýanym bardaky ynandyrmalarmy kabul ediň. Halifa bin Zayed Al Nahyan, Birleşen Arap Emirlikleriniň prezidenti. Bu hatda şeýle diýilýär. Onuň Ali Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanguly Berdimuhammedow. Siziň Ali Hedratiňiz 2021-nji ýylyň 4-nji martynda COVID-19-dan soňky döwürde Sevgilin Iqtisadi Hyzmatdaşlyk diýen at bilen geçirilen Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramatynyň 14-nji sammitine gatnaşanyň üçin siziň Ali Hedratiňizde tüýsürekden hoşballyk bildirmek meni ören uly kanagatlanma döredýär. Sammitin dowamyny siziň Ali Hedratiňiz tarapyndan beýan edilen pikirlere we möhüm tetbirlemelere men ýokary baha berýän. Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasy öz geljekki işlerini şolardan uğralar diýip pikir edýän. Şeýle şu mümkinçilikden peýdalanyp, Türkmenistanyň 2021-nji ýylda Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň täze başlyk wezipetine girişmek bilen mübareklemek we gutlamak isleýän. Türkmenistanyň başçylyk etmegine hemde siziň Ali Hedratiňiziň howanlarlygyny Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň mazmuny boýunça has uly aral maslahatlaşylmaly meseleler gatnaşyp, sevgilin hyzmatdaşlygy hasam ösdürmek maksady bilen bilelikde amala aşyrylýan netijeli strategiýalar we şödgütler işläp taýýarlajakdygyny ynanýan. Siziň Ali Hedratiňiziň parasatly ýol başçylygyny İzmir şertnamasynyň maksatlaryna hemde wezipelerini şeýle Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň 2025-nji ýyla şeýle garaýşyna beýan edilen ötüş maksatlaryna laýyklykda sevitde köpçülikden hal ýagdaýyn hemde durnukly durmuş ykdysady ötüşiň bäkwitlerini Iqtisadi Hyzmatdaşlygyň giňeldiljekdigine umyd edýän. Siziň Ali Hedratiňiz Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Türkmenistana gatnaşygynyň tüýsürekdendigini tasdiklamaga ruhsat ediň. Türkmenistanyň we beýleki döwletleriň gollamagyny Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň sevitde rowançlygy we gülläp ötüşi gazanmaga tarap mundan beýlegem öňe hereket etjekdigini ynam bildirýän. Şeýle men mümkinçilikden peýdalanyp, ajaýyp waka Nowruz bayram bilen baglykda mehirli arzuwlarym ýetirýän. Siziň Ali Hedratiňiz size saglyk we bagtyarlyk şeýle-de Türkmenistanyň halkyna mundan beýlegem rowançlyk we gülläp ötüş bardaky iň oňat arzuwlarymy kabul etmeňizi haýyş edýän. Hadi Süleymanpur, Iqtisadi Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary. Şuň sanly video argatnaşyk ulgama arkaly meclisiň 6-njy çağrışynyň 13-nji maslahaty geçirildi. Onu hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryny we ýurdumyzyň kanunçylyk hukuk bünýadyny kämilleşdirmek bardak toplumlaryň maksatnama laýyklykda işlenip taýýarlanan birnäçe täze kanunlar we kadalaşdyrjy hukuknamalar kabul edildi. Maslahata atnaşmaga birnäçe ministrlikleriň we puduklaryň dolandyryş edarlarynyň ýolbaşlary, köpçülikliň habar berişdiricileriniň wekilleri çağıryldy. Maslahatyň gün tertibine laýyklykda Türkmenistanyň arbitraj iş ýürüş kodeksiniň erejelenen görnüşini tasdiklamak we herekete girmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasdiklamasy parlamentarlaryň garamagyny ködürlenli. Arbitraj kaziýet önümçiliginiň alınıp barylmagyny, ýagny telekeçilik iş bilen maglanyşykly işler boýunça alınıp barylmagyny düzgünleşdirýän kadalaşdyrjy hukuknamaty, ýuridik we fizik şahslaryň hukuklarynyň we kanuny bäkwitleriniň goralmagyny üçin etmäge, ykdysadyýet ulgamyny kanunçylygyň berkitilmegine ýardym etmäge görükdirilip, erejelenen görnüşde 2021-nji ýylyň 1-nji oktýabryndan başlap herekete girdilýär.
Türkmenistan'ın halk içşinasiyen hormatly adyny döretmek hakynda we Türkmenistan'ın ad gadynyň içşinasiyen hormatly adyny döretmek hakynda Türkmenistan'ın kanunlarynyň tasdiqlary aral maslahatçylygyna gyzyklanma bildirilen pikir alşmalar boldy. Çıkış edenlerin nöwtaşy ýaly, hormat prezidentimiň ýygyderli durmuşy geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri, dünýäde milli taryhy medeni mirasymyzy gorap saklamakdan we wagt etmekden ibaretdir. Türkmen alawaýlarynyň tohumçylyk işini ösürmek we ajaýyp tohum itleriniň sanyny köpeltmek, ýurdumyzda içşinaslygyň ýokary hünär derejesindäki döwrwap dizimini döretmek, bu wagtda alınıp barýan giňerimli işleriň möhüm uğruny urly. Soňra deputatlaryň aralyk maslahatçylygyny adatda naşar ýagdaýlaryň öňüne alınmagy we ýok edilmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasdiqaty ködürlenli. Şunun bilen malykda ýurdumyzda tebigi helakçylyklaryň we texnogen hemde tebigi häsiýetli adatda naşar ýagdaýlaryň towakkelçilikleriniň ýüze çykmagyny peteltmek, olar öz wagtynda öňünden duýdurmak üçin hemme çärelerin görülýäni bardy bellenli. Degişli döwlet edaralarynyň we düzümleriň mümkinçiligini artdyrmak maksady bilen bu ulgamda Birleşmiş Milletler Guramasynyň ýürütülüşdirilen edarlar bilen ýakyn hyzmatdaşlyk ýoly goýuldy. 2019-2030 ýyllar üçin raýat goruglygy boýunça döwlet siýasatynyň esasy ýörgülerini durmuşa geçirmek bardaky döwlet maksatlarymyz kabul edildi. Şunun bilen malykda helakçylygyň, texnogen häsiýetli beýleki howply ýagdaýyň, weýrançylygyň, howply tebigi hadisanyň ýa-da beýleki helakçylikler netijesinde belli bir ýerlerde emele gelen adatly naşar ýagdaýlary öňünden duýdurmak hemde ýok etmek bilen baglanyşykly işleriň hukuk we guramaçylyk esaslaryny ýola goýýan täze kanunyň möhümdigini ykdaldy. Soňra parlamentarlara rejilenen görnüşde taýýarlanan jinayetçilikli ýol bilen alynan girdejileriň kanunlaşdyrylmagyny, terrorçylygyň maliýeleşdirilmegine we köpçülikden garşy ýargynyň ýaýradylmagynyň maliýeleşdirilmegine garşy hereket etmek hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasdiqaty ködürlenli. Çıkış edenler hormat prezidentimiň tarapyndan alınıp barýan garaşda beýtarap Türkmenistanyň daşary siýasatynyň parahatçylyk, dörejlik we ösüş strategiýasyny ykdylar. Ýurdumyz bu ýörelge ýygyderli eýerip, äklümi howplary we wekimlere garşy görüşmekde işçiň orny elýär. Sevitde we dünýä meşhuruny durnuklygyň, howpsuzlygyň hemde durnukly üçin üpçün edilmegine uly goşunt goşýar. Birleşmiş Milletler Guramasy tarapyndan eglan edilen we ýurdumyzyň konstitusiýasyna berkidilen halkara kadaryny berje edip, Türkmenistan Birleşmiş Milletler Guramasynyň degişli konwensiýalarynyň, ilalaşyklarynyň we maksatnamalarynyň düzgünlerini putu eýerýär. Birleşmiş Milletler Guramasynyň terrorçylyga garşy görüşmek boýunça äklümi strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine netijeli gatnaşýar. Geçen ýylyň dekabr aýynda hormat prezidentimiz zorlukly ekstremizmiň öňüni almak we terrorçylyga garşy hereket etmek boýunça 2020-2024 ýyllar üçin Türkmenistanyň strategiýasyny amalaşdyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli şäherleriň 2021-2024 ýyllar üçin hereketleriň milli meýilnamasyny tasdiqlady. Bu resmi namalar dünýäniň öňde barjy tejribesi göz öňüne tutulup kanunyň rejilenen görnüşi işlenip taýýarlandy. Maslahatda Türkmenistany adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliň, adalatçynyň hasawat dinlenli. Hasawatda hormat prezidentimiň raýatlaryň ykdysady, durmuş, medeni, siýasy hukuklaryny we azatlyklaryny üpçün etmek we berje etmek boýunça alınıp barýan siýasatynyň esas uğurlary beýan edildi. Hemde bu ulgamda ýerine ýetirilýän işleriň netijelerini seljerme berildi. Soňra ýokunç keseleriň öňüne almak hakynda kanunyň tasdiqaty aral maslahatlaşyldy. Şu ýylyň fevral aýynda hormat prezidentimiz mejlisiň deputatlary bilen duşugyny ýylatyň saglygyny goramagy toplumlaryň şemeleşmeň, bu ulgamda ýürüýte kanunlary kabul etmeň möhümdigini aýtdy. Deputatlar ýokunç keseleriň öňüne almaň hukuk, guramaçylyk, ykdysady we durmuş esaslaryny kesgitleýän kanuny aral maslahatlaşyp, ýurdumyzda saglyk goraýşyň ähli ulgamyny kämilleşdirmek, podoň düzümlerini döwrwaplaşdyrmak, ýylaty edilýän lukmançylyk hyzmatlarynyň gerimini we hilini giňeltmek boýunça makfada öňtürlen çärelerin görülýänligini ykdylar. Bu ulgamda bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň tekliplerine laýyklykda hemde milli kanunçylyk nazara alynıp işlenip taýýarlanan möhüm maksatnamalar üstünlükli durmuşa geçirilýär. Durly görnüşde dören keselleriň öňüne almak, olary anyklamak we bejermek boýunça giňerimli işler alınıp barýar. Soňra parlamentarlaryň garamagyny gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri hakynda Türkmenistanyň kanunynyň tasdiqaty ködürlenli. Çıkış edenleriň belleşleri ýaly hormat prezidentimiň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryna laýyklykda Türkmenistany daşky urşaw goramak, tebigi firişçileri oýlanşykly peýdalanmak, ýaşyl ykdysadyty ýetgiderli geçmek meselelerine ul üns berilýär. Neft-gaz ulgamynda, elektroenergetikada, himiýa senatyna, ulug ulgamynda, beýleki podoklarda täzeçil, ekologiýa taýdyn arasynda technologiýalar ornaşdyrylýar. Şunun bilen malykda täze kanun aýratyn möhüm ähmiýeti elýär.
Ol gaýtadan keldirilýän çeşmeler babatda işlerin hukuk, guramaçylyk, ykdysady we durmuş esatlaryny keskitleýär. Hemde gün, yel energiýasy, suw akymlarynyň tebigy hereketiniň energiýasy, ýeriň we daşky urşawyň ýyllygynyň energiýasy, ilki başka energiýa firişdeleriniň antropogen çeşmeler bilen birlikde şolaryň peýdalanmagy bilen baglanyşykly ýüze çykýan gatnaşyklary düzgünleşdirýär. Şeýlede deputatlar Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakynda kodeksini ütkötmeler we goşmaçylary girizmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny ütkötmeler we goşmaçylary girizmek hakynda, Türkmenistanyň ferket goşunlary hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeler we goşmaçylary girizmek hakynda, kärhanalar hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötme we goşmaçy girizmek hakynda, döwlet pensiýa ätiýaşlandyrmak hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeler we goşmaçylary girizmek hakynda, Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan gorumak hakynda kodeksini ütkötmeler girizmek hakynda, Türkmenistanyň maşgala kodeksini ütkötmeler girizmek hakynda, medeniýet hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeler we goşmaçylary girizmek hakynda, döwlet ýer kadastry hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeler we goşmaçy girizmek hakynda, atçylyk we atly sport hakynda, Türkmenistanyň kanunyny ütkötmeler we goşmaçylary girizmek hakynda, diplomatik gulluk hakynda, Türkmenistanyň kanunyny goşmaçy we ütkötme girizmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny ütkötmeler girizmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny ütkötmeler we goşmaçy girizmek hakynda kanunlaryň tasdamlaryny garadylar. Şunun bilen bir hatarda, maslahatda, Hadar deňizindäki dostlyk ýatygynyň uglevodorod serişçilerini bilelikde gözlemek, işläp geçmek we özleşdirmek hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnamany tasdiklamak hakynda, bilim ulgamyny hukuk kemsitmelerine garşy görüşmek hakynda konvensiýa goşulmak hakynda, iş üçünçülük siýasaty hakyndaky 122-nji konvensiýany tasdiklamak hakynda, patent hukuk hakyndaky şertnama goşulmak hakynda, meden taýdan özüň görkezmeň dürlügini goramak we höwetlendirmek hakynda konvensiýa goşulmak hakynda, Merkezi Aziýa Sewitliğiniň ykdysady hyzmatdaşlyk institutyny esaslandyrmak hakyndaky ilalaşygy tasdiklamak hakynda mejlisiň kararlarynyň tasdamlary ködürlenli. Mejlisiň 6-njy çağrışynyň nowatdaky maksadyna garamaga çykarylan kanunçylyk namalarynyň tasdamalary bir agzdan makullanly we kabul edildi. Maksadyň ahyryna Milli Parlamentiň deputatlary ýokarda agdalan hukuk resminamalarynyň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň hereket edýän kanunçylyk ulgamynyň üstüne ýetirip, watynymyzy durmuş ykdysady we demokratik özgörtmeler ýoly bilen depkili öňe ilerletmek boýunça hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň öňde goýan wezipelerini mundan beýlägem çözmäge ýardym etjekdigini ynam bildirdiler. Türkmenistanyň mejlisi Hadar deňizindäki dostlyk ýatygynyň uglevodorod serişçilerini bilelikde gözlemek, işläp geçmek we özleşdirmek hakynda Türkmenistan hökümeti bilen Azerbaýjan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda özara düşünşmek hakynda ähtnamany tasdiklamak hakynda, bilim ulgamyny hukuk kemsitmelerine garşy görüşmek hakynda konvensiýa goşulmak hakynda, iş üçünçülük siýasaty hakyndaky 122-nji konvensiýany tasdiklamak hakynda, patent hukuk hakyndaky şertnama goşulmak hakynda, meden taýdan özüňi görkezmeň dürlügini goramak we höwetlendirmek hakynda konvensiýa goşulmak hakynda Merkezi Aziýa Sewitliğiniň ykdysady hyzmatdaşlyk institutyny esaslandyrmak hakyndaky ilalaşygy tasdiklamak hakynda kararlary kabul etdi. Ýurdumyzda mart aýynyň 28-nde boljak Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary boýunça belligi alynan dalaşyklary welaýatlaryň Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agdalary bilen duşuklar geçirýärler. Saýlaw mögsüminiň wagty işleriniň çäklerine Lewap Mary welaýatlaryna hemem Aşgabat şäherine geçirilen duşuklarda saýlawçylar dalaşgärliň terjime hallary we hormatly prezidentimiziň ýyl-ýurt umumy adamda tähwitli başlangyçlarynyň durmuşy geçirmegine gönükdirilen maksatnamalary bilen giňişleýin tanşýarlar. İşeňlik hemde aýanlyk şertlerine geçirilen bu duşuklarda dalaşgärler saýlawçylaryň sowallaryna jogap berýärler. Duşuklarda Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agdalygyna uly awraýdan peýdalanýan, tutan ýerli däkme çeken, iş basarjan, guramaşy adamlaryň hödürlenen we dalaşgärliň arasyna milli ykdysadyetimiň durly pudoklaryna däkme çeken tejribeli hünärmenliň bardygy aýratyn mellenni. Gahrman arkadağımızın döwletimiziň jemgyçilik durmuşyny mundan meýlägem demokratiýalaşdyrmak, ösürmek, döwlet häkimiýet idaralarynyň işini hasy kämilleşdirmek maksady bilen, öňe süren başlangyçlary bilen ýurdumyzda amala asyrylýan konstitusiýon özgörtmelerini itaatine geçiriljek bu saýlawlara aýratyn ähmiýet berilýär.
Şu nukta-i nazardan amala asyrlayan demokratik, hukuk özgörtmeliň täze tapgyryna iki palataly parlament ulgamynyň döredilmek netijesinde ilkinji gezek geçiriljek. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda demokratik ýörelgeler esatyna giň bätleşik, aýanlyk we asasanlyk ýörelgeler esatyna ýokary derejede guralar. Meýelim Orşýal 10 martda Olimpiya şäherjiginiň başabaş töwüş synoty sport toplumyny Milli Olimpiya Komitetynyň prezidenti, hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny Türkmen Turgeny Ýyldız Jumabaýewanyň 2018-nji ýylyň noýabr aýyny agratletika boýunça Aşgabatda geçirilen dünýä çempionatyna münasip bolan ýokary sylygyny gowşurmak münasibetli geçirilen dabarada Usat Turgen gyýdymy döwlet başçylygymyzyň hut özü altyn medallar gowşurdy. Şerde agratletikaçy ýeňiji gyýdy, täze avtolog sowat berildi. Bu ajaýyp waka dünýäniň iri habar berişdiricilerine de giňden beýan edildi. Yurdumyzyň sport durmuşyna ajaýyp waka münasibetli habarlaryny we täzeliklerini giň halk köpçüligine ýetirip, dünýäniň iri habar berişdiricileri, hususan Euronews, Mir 24, Türkiýanyň habar berişdiricileri we beýleki teleradio ýaýlymlar, şeýlede internet saýtlar gazanlan ýeňiş bilen ýaş turguny gutlap, oň ýetkinjekliň arasyna dünýä rekordyny täzelendigine ünsjekdiler. 2018-nji ýylda dünýäniň iň güýçli turgunlary Aşgabatda geçirilen agratletika boýunça dünýä çempionatyna güýçli ýnaşdy. Türkmenistanyň mermerli paýtagty dünýäniň 91 döwletiniň turgunlaryny garşylat diýip Euronews habar berýär. Türkmen turguny Ýyldız Jumabaýewa altyn medally münasip görüldi we itekläp götermekde ýaşlyň arasynda dünýä rekordyny täzeledi. Sport budagynyň ötüşi Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryndan biri bolup durýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň uly gowrumly halkara sport şäherleriniň bir näseti geçirildi. Bugun bolsa Aşgabat şu ýyl geçiriljek veletrek boýunça dünýä çempionatyna ýarşyk dünýäniň iň ezber turgunlaryny garşylamaga taýýarlyk görýär diýilip Euronewsyň habaryna nykdalýar. Mir 24 teleýaýlym bolsa öz habaryny Türkmen turgunyň dünýä rekordyny täzelendigini aýdyp, Türkmenistanyň prezidentiniň sagdyn durmuş ýörelgesini alyp barmakda bitirýän beýgi işlerini belläp geçdiler. Olar öz habarlaryna Türkmen turguny Ýyldız Jumabaýewa gowşurulan döwlet sylaklarynyň Türkmenistanyň sporty ösürmekde alyp barýan işleň nusgalykdygyny belläýärler. Türkiýanyň terti teleýaýlymlary öz habarlaryna Ýyldız Jumabaýewanyň altyn medaly eýe bolmagy bilen bagly Türkmen turgunyny mundan meýlekde ýeňişli ýollary arzu etdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurdumynda ýaşlyň arasyna sporty höwetlendirmek bagyda alyp barýan beýgi işlerini, Türkmenistanyň sport awraýyny belende galdyrýan ýaşlyň kemali gelmegini şertlendirýändigini buýsan şulan nykdadylar. Şeýlelikde milli sport ulgamyna durmuşa geçirilýän özgörtmeler netijesinde saýlap alan uğurlaryna öz üstünlikleri bilen dünýä derejesinde watanymyzyň şöhratyny artdyrmaga taýýar zehinli ýaşlyň täze netli kemali gelýär. Olar ýokary derejeli üstünlikleri bilen diýarymyzyň sport awraýynyň pugtalanmagyna münasip goşundyny goşýarlar. Hormatly prezidentimiň taýlalary bilen tehnologiýa taýdan häzirki ösen döwür bilen aýakdaş gitmek uğruna ýetgiderli çäler görülýär. Bu orada sanly ykdysadyýaty ösürmek konsepsiýasyny durmuşa geçirmek, önümçilik we hyzmat ediş ulgamlaryny sanly tehnologiýalar ornaşdyrmak, ýylatyň internet hyzmatlaryndan peýdalanyşynyň gerimini giňeltmek boýunça köp işler alınıp barylýar. Sanly ykdysadyýatyň işiň ösürilmegi, sanly tehnologiýalaryň ýurdumda giňden aralaşmagy, önümçilikleriň we hyzmatlaryň dolandyrylşyny ýeňilleşdirmek bilen birlikde, olaryň hiylyň ýokurlanmagyna we geriminiň giňeldilmegine de oňaýyn täsir ýetirýär. Sanly maglumat ulgamlaryň döwür wagt derejede peýdalanmagy, döwür bilen aýakdaş deň gadam urmagyň esasy alamatlar. Şunuň bilen maglykda hormatly prezidentimiň sanly ulgamy milli ykdysadyýatyň düzümleýän meselelerini çözmegiň möhüm usul kökümini makullandygyny, hem de ýakyny aragatnaşyk ulgamyny özgörtmek we ýylatyň internet hyzmatlary el ýeterligini üpçün etmek boýunça bir näçe anyk görkezmeleri berendiginem belläp geçmek möhümdir. Türkmenistana sanly ykdysadyýaty ösürmek boýunça ygtyýarly idara hökümine kesgitdinin Türkmen aragatnaşyk agentliginiň kunärmeleri internet hyzmatlarynyň gerimini giňeltmegi, hiylyny gowlandyrmagy, hem de ýylaty ködürlenýän internet hyzmatlarynyň el ýeterligini ýokurlandyrmagy maksat edilýär. Türkmen Telekom elektro aragatnaşyk kompaniýasy öz müşterileri üçin internet hyzmatlaryna bolan төлewleri epesli derejede, öý internet üçin 40 götürüm, kärhanalar, guramalar we bilim idaralary üçin 50 götürüm peseldi. Täze narhlar kompaniýanyň resmi saýtyna peýda boldy.
2020 ýylyň fevralyndan häzirki wagta şeýle internetde berkidilenleriň sany 133 götürüm köpeldi. Şeýle-de ulanjylaryň umumy sanynyň 98 götürümini ilatyň emele getirýändigini bellemek gerek. Şu hyzmatlardan peýdalanmakda beýleki ugurlar bilen birlikde Wi-Fi ulgamy ulu orny eleýär. Munyň öder aýatlarymyň döwrüň ötün teknologiýalarynyň peýdalanma isleg bildirýänleriň sanynyň barha artýanygyna şaýatlyk edýär. Munyň şeýledigini ilatymyň esasanam ýaşlaryň internet kafelerin hyzmatlarynyň peýdalanýaşlarynyň göz ýetirmek bolýar. Şol ýerlerde maglumat tory bolan internetten peýdalanmaň il ýeterligi dolu üpçünidilýär. Ulanjylar internet kafelerde kompýuterlaryň üstü bilen dördülen şertlerden we mümkinçiliklerden hoşalyk bilen peýdalanýarlar. Yer gelen aýsak Türkmençilik.com resmi saytyna Aşgabat şäheriniň jemgyýetçilik ýerlerindäki Wi-Fi ýeterli bolan nokotlaryň ählisi görkezdiren interaktiv kartanyň mardygyny belläp geçmek gerek. Şerde şol saytdan Türkmen telewizionynyň teleýaýlymlaryny onlaýn arkaly görmek hemde radio ýaýlymlary onlaýn görnüşde dinlemek maksady bilen akçam telefonlar üçin goşunlygyny ýüklemek mümkin. Diyarymyzda ýola goýulan bu işleriň ählisi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, milli liderimiziň öňdün görjülükli, parasatly ýol başlygyny işleri dolandyrmaň we hyzmatlardan peýdalanmaň täzeçil döwrüň ötün teknologiýalaryny esaslanyp, ýaşaýyş durmuşynyň kil taýdan ýokary derejesini üpçün etmekde döwrwap talaplaryň ýerine ýetirilýändigini aýdynlyk bilen şaýatlyk edýär. Ýurdumyzyň dini işgärleriniň sany ulgam arkaly geçirilen maksady işçen häsiýet etsenni, onu degişli meseleler boýunça pikir alşmalary ul orun berildi. Ýurdumyzyň dinarlarynyň onlaýn matlagydyna welaýetlerden we Aşgabat şäherinden dini işgärleri il tylygly ýaşullar gatnaşdylar. Matlagda çykyş edenler milli liderimiziň döwlet dini gatnaşyklary siýasatynyň insanperwer ýörelgeleri satynda mehriban halkymyzyň milli öz bolşylygyny kepillendirýän we türkmen halkynyň dünýä medeniýetinde möhüm orny eýleýän milli ýörelgeleri, asyrlar aşyp gelýän ýaxşy insanperwer desturlarymyzyň jemgyýetimiziň ruhy taýdan sagdyn ötmegine täsiri barada aýtdylar. Şeýle-de maslagyň dowamyna guramaçylyk meselelerini garaldy. Bu orda wezipeleň ýerlerini üýtgetmek ýörelgetine eýerilip, Aşgabat şäheriniň welaýetliň baş imamlarynyň ýerleri üýtgedildi. Din wekilleri milletimiziň üren baý taryhy meden miratynyň aýrylmaz bölegi hökmüne milli däp desturlaryň gaýtadan dikeldilmeginiň we aýagly saklanmagynyň ýaş nesiliň türkmen halkynyň insanperwer gymmatlyklarynyň ruhyny terbiýelenmegine möhüm ähmiýetiniň bardygyny aýratyn bellediler. Şoň bilen baglykda matlagda gatnaşanlar hormatly prezidentimize bu meseleleň oňuň çözülmegine hemişe aýratyn ünsärýänligi üçin hoşallyk sözlerini aýtdylar. Matlagdyň ahyryna oňa gatnaşanlar döwlet başlarymyzy türkmen halkynyň ruhy ahlak gymmatlyklaryny giňden wagt etmekde. Parasatly ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän asly däp desturlarymyzyň esatyna ötüp gelýän ýaş nesilleri terbiýelemekde. Mundan meýlekde güýçlerini gaýgyrmajakdyklaryny ananardylar. Türkmenistan paraxatçylygyň öňçmen watan ýylyna belen sepkitleri tarap önemli barýan kärhanlar hormat prezidentimiň ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösürmekde öňde goýan aýdyň wezipelerinden uralyp, durly görnüşli ýokary hili önüm öndürmekligiň köttesinden gelýärler. Şeýle kärhanlaryň arasynda Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki çeper tikin kärhanasy bar. Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrliginiň Daşow şäherindäki çeper tikin kärhanasyna işleriň gowunajaý şunyň talabyna laýyk alnyp barylmagy üçin ähli mümkinçilikler döredilenler. Kärhanada tikin önümleriniň durly görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enjamlar ornaşdyrylyp, olar hunärmenler tarapyndan dolu güýjüne işledilýär. Türkmenistan paraxatçylyk we ananşman watany ýylyna täze görnüşli önümleriň öňürilip başlamagym bellenilmäge münasipdir. Kärhanada häzirki wagtda öňürilýän önümleriň köpüsiniň buýrmalar esasyna taýýarlanýanlygy bellenilmäge değişdir. Ýene bir bellemel zat olan bolsa kärhananyň önümleriniň Dokma Senaty ministrligine degişli bolan welaýetdäki dukanlarda ilaty ýetirilýänligidir. Adamlar bu ýerden öňürilýän durly görnüşli, hemem ýokary hili haritler satyn almagy mümkinçilik alýarlar. Kärhanada öňürilýän önümleň arasyna uly ýaşlar we çağlar üçin durly görnüşdäki egneşikleriň, maşgalalarda ýokary istek bilen ulanylýan ýorgan şökleriň, ýastyklaryň we beýleki durly görnüşli haritleriň, şeýle-de hassahana egneşikleriň, aşpezler üçin penjekleriň, kärhanalaryň işçiler üçin ýürütüleşdirilen egneşikleriň bolmagy gowunurjy ýagdaýdyr. Çeper tikin kärhananyň işgärleri ykdysadymyzyň ygtybarly ganaty hasaplanýan dokmak puwdugyny berýän ýadowsuz ünsi we gollawy üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne diýarymyzda kiçik we orta telekeçilik ösürmeklige aýratyn ähmiýet berip, bu wagtda giň möşürli işler alınıp barylýar. Lewap welaýatynyň hususiýetçileri döwlet tarapyndan telekeçilere berilýän ýeňilliklerden, dördülýän giň mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanmak bilen täzeden täze däkmet üstünlüklerini gadanýarlar.
Yurdumyzyň çar günjüne bolşýaly arkada prezidentimizin hususy ulgamy bergen ýygyderli gollagy. Bu abatda telekeçiler üçin döwlet tarapyndan döredilýän ýeňirlikler diýarymyzyň Lewap vilayetine de özüniň aýdyň beýany tapýar. İşleri sadaşykly ýoly goýulan hususy önümçiliklerin hataryna Günnogor Sewitin Kerketrawynyň Asana Baba şäherçesindäki Yelkin hususy kärhanasyny görkezmek bolar. Bu ýerde hususy ulgamyň işçi hünärmenleriniň gaýratly zähmetiniň netijesinde aýakka önümleriniň 200 oğly görnüşde taýýarlandyp, ol ila tarapyndan uly höwes bilen satyn alynýan harida urilýar. Häzirki wagtda hususy aýakka önümçiligine 20-den urak işçi hünärmenler zähmet çekip, olaň aglabasy ýaşlardyr. Goloyda işe girdilen hususy kärhanada kiçik ýaşly çağlara, ýetginjeklere, şolsana gelin gaýdlara, uly ýaşlar aýetlerimize niýetlenden dürli ölçügdäki aýakgaplar öňürilýär. Önümlüň renkleriniň sadlaşygyna, bedegi işlerine, owadan haritli görnüşine aýratyn uly ähmiýet berilýär. Önümçilikde dürli renkli ýüpler bilen bir hatarda çiğmal hökmüne, tebigi önümüň, gaýtadan işlenilen mal derisiniň ulanmagy, taýýarlanylýan islegli haritlaň berikligini ýokary hil ölçeglerini öpçün edýär. Kämil enjamlar ornaşdyrylan täze aýakgap önümçiligi, galyplamak, tekençilik, nagyşlamak, bedegleri timarlamak bölümlerinden ibarat bolup, her günü bu ýerde 50-den gowrak aýakgap jüpleri öňürilýär. Gözü ýakymly, owadan beçugly aýakgaplaryň önümçiligine milli bedegleň usatlyk bilen ulanylýan belärlikli ýagdaýdyr. Hususy kärhanada öňürilen Yelkin harit nişany aýakgap önümleri welaýatyň çegindäki söwda nokatlaryna ugratylýar. Hususy ulgamyň agdybir işgärleri ýurdumyzyň telekeçilerine berilgen golluk üçin gahrman arkadagymyza alkyş aýdýarlar. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 13 martda saat 20-den 14 martda saat 20-şer boljak wagt barady. Türkmenistanyň hawa maglumat toglugynyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, ýerden ýollar sürüşip bolmagy mümkin. Günnogordan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal uza. Hawa gejesine 2-7 gradus sowuk, gündüzine 4 gradus sowukdan 1 gradus şeli maýyl. Kenärik taraplaryna bolsa 1 gradus sowukdan 4 gradus şeli maýyl bolar. Ahir welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, ýerden ömürli ýollar sürüşip bolmagy mümkin. Günnörtügün matardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal uza. Hawa gejesine 3-8 gradus sowuk, gündüzine 4 gradus sowukdan 1 gradus şeli maýyl, günnörtügün ora taraplaryna bolsa 7 gradus şeli maýyl bolar. Mary welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, gün matardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal uza. Hawa gejesine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 2-7 gradus maýyl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, ýerden az kim gar ýagar. Günnörtügün matardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şemal uza. Hawa gejesine 3-8 gradus sowuk, gündüzine 3 gradus sowukdan 2 gradus şeli maýyl, günnörtü taraplaryna bolsa 6 gradus şeli maýyl bolar. Daşowd welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup, Demiraltyn matardan teleskopda 8-13 metre ýetýän şemal uza. Hawa gejesine 6-11 gradus sowuk, gündüzine 4 gradus sowukdan 1 gradus şeli maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup, ýerden ömürli ýollar sürüşip bolmagy mümkin. Günnörtügün matardan teleskopda 8-11 metre ýetýän şemal uza. Hawa gejesine 6-8 gradus sowuk, gündüzine 1 gradus sowukdan 1 gradus şeli maýyl bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 14-nä magnet hadisasynyň gowşok täsiri saklanmany arşylýar. Edit vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň didimini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 6 göterim artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirlerini öňüne almak üçin agyl burun örtüklerini ulanmagy, şerde ýaz basynyny howanyň derejesini üýtgeýän nazar alyp, basyla görä gelmegi maslahat berýär. Mehriban ýeşler. Bu düzgünleri berk berjän etseňiz, ýylyň üstünlik basynyny öz saglygyňyza gorap bilersiňiz.
Merhaba adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimde jemleýäs. Berqarar döwletimiziň batýarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretdiňi, ählet şoň özünde bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň edilýär.